Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyk baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şuň ýerden Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Balqany welaýatyna bolan iş taparyny tamamlap, paýtagtymyz Aşgabat şäherini uğramak üçin Türkmenbaşy şäheriniň halkara howa menziline geldi. Ýerbilen hormatly prezidentimiz Türkmenbaşy şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bu yerden döwlet başlarymyzyň uçary paýtagtymyza tarap ugraldy. Biraz wagtdan hormatly prezidentimizin uçary paýtagtymyzyň halkary howa menziline gelip gonni. Bu yerde hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlar garşyladylar. Howa menzilinden çykyp hormatly prezidentimiz ýolugry häzirki zaman Garagun mehmanhanasynyň hemde bu ýerde bina edilen 21-nji ýürütülişdirilen toplumyň mektebine we çağılar wagyna alınıp bolýan gurulşyk işler bilen tanışdy. Toplumyň çäginde şeýlekem dörejilik merkeziniň gurulmagy, bu ýerde terbiýe we bilim aljak okuwçy ýaşlaryň geljekde sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmaklaryna hemde dörejiligiň dürli ugurlarynyň öz ýekinlerini kämilleşdirmeklerine uly itergi berer. Bu ýerde gurulýan çağılar wagyna hemde mektepde çağılara dünýä dilleriniň bir näçesi öwrediler. Mektepde bilimiň dürli ugurlary boýunça tapaklar ýola goýlar. Bu bolsa ýaş nesliň saýlap aljak hünärini dol derejede taýýarlygy üçin eder. Mektepde käbir dersler çuňlaşdyrylyp öwrediler. Munyň özi giň dünýä garaşly bilimli ýaşlaryň kemale gelmegine üçin eder diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu ýerde okuwçylaryň aň düşünje we beden taýdan ösmegi, olaryň çoňur bilim almagy, mugallimlaryň netijeli işlemek üçin hemme şertler döredilmeliler. Okuw otaglary iň döwre wap enjamlar, teňkeler, gollanmalar bilen üçin edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýlekem bir ýerde çağalaryň çeper dörediligiň dürli ugurlar bilen meşgullanmaklar üçin wirus şertler döredilmeliler. Geljegimiz bolan ýaşlara döwrümiziň barha isýan talaplaryna laýyk bilim terbiýe bermek, dürli hünärleri öwretmek, almy we dörejilige urukdurmak, merdana ata-babalarymyzyň watansyjylyk ruhuny, insanperwerlige ýurulan durmuş ýergelerini, ähmet enliklerini, atylly milli däplerini münasip dowam etmek biziň alyp barýan ähli özgörtmelerimiziň esasyny diýip döwlet başçylarymyz aýtdy we bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Garagun mehmanhanasynyň gurulşyk işleri bilen içken tanışyp, ular wagtyna bir näçe bellikleri we maslahatlar berdi. Häzirki döwürde ýurdumyz dürli gurullarda dörejilikli başlangyçlar öňe sürýär. Beýik Güpek ýolunyň gaýtadan dikeldilmegine işen gatnaşýar. Bu ýoluň möhüm bölegi köp asarlarymyň türkmen topragynyň üstünden geçipler. Döwlet başçylarymyz Bitarap Türkmenistanyň paragatçylyk söýjülükli oňyn daşar tiýadat ugry, iqlimisi ýollaryň strategik taýdan ähmiýetli çatyragyna ýerleşmegi, tebit we halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezi hökümine ata watanymyzyň awraýynyň pogturandyrylmagyna ýardam berýändigini aýtdy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli bir ýerde gurulýan desgalar paýtagtymyzyň ajaýyp binagarlyk toplumy bilen ut goşup bir bütüň saýdaşygy emele getirmeliler. Olaryň daşky we içki bedelşine otoglaryna milli binagarlyk görelgeleri bilen döwre wap usullar ut goşmalylar. Ýöňde durýan wezipeleriň häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede çözülmeligini belläp, hormatly prezidentimiz munyň üçin taýdaşly işleriň ýola goýulmagy babatda degişli ýol başlara bir näçe anyk tawşyklar berdi we birden ugrady. Gahryman arkadamyzyň Balqan welaýatynyň bereket etraryna iş taparyna bolup, bu ýerde galla urugynyň gidişi, şeýlede Nurly Meýdan daýhan hojulugyny telekeçiniň alyp barýan işleri bilen içken tanışmagy günwatar Sewitiň ýaşaýjylarynyň bu soňşly başlaryny hasam belende götürdi. Şu münasebetli Balqan welaýaty häkimligine gurulan hoşallyk maslahatyny hormatly prezidentimiziň welaýata amal aşyran iş taparynyň taryhy ähmiýeti dogrusynda bu soňşly gurulmalar edildi. Hormatly prezidentimiziň Balqan welaýatyna bolan iş tapary welaýatyň ähli ýaşaýjylaryna dürli ulgamlarda zähmet çekýän bagtyýar raýatlaryna egtilmeýän gowunçy buýsunç duýgularyny döretdi. Muňa welaýatda geçirilen hoşallyk maslahatynyň misalyna da açyk aýdyn göz ýetirmek boldy. Türkmenistan betaraplyň mekany ýylynyň ruhuny laýyk ýokary derejede geçen hoşallyk maslahatyna edilen çykyşlarda ata watanymyza berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni hormatly prezidentimiziň bitirýän beýik işlerine bolan egtilmez hoşallyk
hoşallyk sözleri beýan edildi. Ol çykyşlarda çuňur hoşallyk bilen nygtalçy ýaly gahryman arkadamyda milli iqtisadiýetimiziň beýleki pudoklary bilen bir hatarda ýurdumyzyň owy hojalygyny düýpli ösdürmäge hemişe aýratyn üns berýär. Kärençi daýhanlary ýer, suw, mineral dökünler bilen öz wagtynda ýeňilikli narhlary bilen öpçün edilýär. Ösüni häzirki zaman dünýäsiniň iň bir kuwatly owy hojalyk tehnikalary hemişe ekrançylygyň hyzmatynda. Melelizirmiň welaýaty işdeparma kılına kärençi bilen bolan söhbetdeşligine aýratyn nygtaşy ýaly döwlet ekrançylara berýän himayet gollugyny ýygderli dowam etdirer. Bu bolsa daýhanlary eni toprakdan alynýan hasylyň möçörlerini üznüksiz artdyrmaga ýardam berýär. Maslahata gatnaşlary döwlet başlarymyzyň halkymyza hasym eşretli bagtyar durmuşda ýaşatmak üçin edýän ýadawsyz aladalaryna netijeli işleri bilen jogap bermekde münasip zähmet çekjekdiklerini anandyrdylar. Şeýlede maslahata çykyş edenler Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylynyň welaýatda täze üstünlikli gazanylýan ýylyny öwrülýändigini eýtilmeýän hoşallyk bilen bellediler. Bu wagtda millilizirimiň döredip berýän döwrewap şertlerdir mümkinçilikleri hakynda gowunçly gurrunlar edildi. Ýokary okulensakda beýmeçür buýsonja eýe bolan maslahatda parasatly millilizirimize ýüzlenme kabul edilip, maslahata gatnaşylar gahryman arkadagymyzyň adyny tüý sürekden çykan alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän harytlaryň orun tutup bilýän beýleşik ukyply ýokary hilli önümleri hut öz döwletimizi önürip, şoň hatany içki bazarlarymyzda haryt bolşugyny döretmek, şeýlede döwletimiziň eksport mümkinçiligini artdyrmak goýunçy öňde goýan möhüm gaýra goýulmasy wezipelerini çözmekligi ýurdumyzyň kiçik we orta telekeçilik ulgamynyň işçiň telekeçileri öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzasy bolan Mary şäherindäki maksat deri açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň paýdary Rowşan hususy kärhanasynyň telekeçileri şu asly maksada için goşulyp Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyny täzeçe gözlegler bilen dörejlikli zähmet çekýärler. Kärhananyň işgärleri häzir günlerde aýakaplan täze onlarça görnüşlerini öndürip ilatymyza ýetirýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda kiçik hem orta telekeçiligi ösdürmek baradaky syýasaty esasynda maksat deri paýdarlar jemgyýetine döwletimiz tarapyndan berilýän uzak möhletligiň ýeňilikli gar serişdäniň hasabyna gurulan täze önümçilik bölüminiň 2 gatdan ibaret binasynyň dünýäniň köş önümçiligindäki iň kämil tehnologiýaly tekin hem beýleki enjamlary bilen enjamlaşdyrylanyny aýtmak gerek. Bu ýerde ornaşdyrylan enjamlaryň hemmesi dünýäniň ösün döwletlerine iň täze öndürilen ýokary tehnologiýaly önümlerdir. Şol önümler täze önümçilik bölümine öndürilýän aýakgaplaryň möçörüni, görnüşlerini artdyrmaga, hilini düýpli gowlandyrmaga ýardam berdi. Täze bölümde ýaşlaryň ýene-de 200-den köpräne iş orunlarynyň dörenligi aýratyn bellerliklidir. Kärhanada zähmet çeken hünärmenliň, işçiliň täze enjamlary badavat puğtu özleşdirmekleri bu ýerde önümçiligi täzeçe gurnamaga ýardam berdi. Şoň netijesinde indi kärhanada aýakgaplaryň önümçiliginiň möçüri 3 esse artdy. Indi kärhanada her günü ýylyň 4 pasyllaryny niýetlenip tikilýän aýakgaplaryň şeýlede sport aýakgaplarynyň 1,5 müň juwty öndürilýär. Rowşan hususy kärhanasyny ýurdumyzyň dürli önümçilik pudoklarynyň harby hem hukuky edaralarnyň şeýlede saglyk goruş ulgamynyň buýurmalary boýunça aýakgaplaryň köpçülikli öndürilýänligi aýratyn bellerliklidir. Ozulkudan 3 össe giňildilen aýakgap önümçiligini çegmali bilen bökdönşsiz öpçün etmek üçin paýdarlar jemgyýetiniň gön öndürýän kärhanasyna taýýar göni guradyjy we beýleki kuwatly enjamlar oturdurly. Kärhana aýakgap önümçiligi üçin gerekli çegmalyň ekologiýa taýdan arasy we beýleki tebig aýratynlyklary bilen tapawutlanýan mal derileriniň hut öz ýurdumyzda öndürmegi aljylar hödürlenýän ýokary hili aýakgaplaryň bahalarynyň daşar döwletlerden getirilýän aýakgaplarynyňkydan has ardan bolmagyna ýardam berýär. Şol önümler kärhananyň ýürütülüşdirilen dukanlar arkaly halkymyza ýetirilýär. Elbetde maksat deri paýdarlar jemgyýetine öndürilýän ýokary hili göne hem Rowşan hususy kärhanasyna gelşikli biçүүлerde tikilýän geyme üçin ýakymly oňoýly beýleşik ukyply aýakgaplary bugün diňewer içerki bazarda del, eýsem daşar bazarda da barha köp eslegillerliýär. Rowşan hususy kärhanasynyň öndürýän aýakgaplary daşar döwletlerinde eksport edilýär. Maksat deri paýdarlar jemgyýetiniň telekeçileri ýurdumyzda kiçik hem orta telekeçiligi ösdürmäge döwletimiz tarapyndan berilýän ähli kömek gollawlary üçin gahryman arkadagymyzyň adyna tüý sürekden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz halkymyzyň bolulyn eşretli durmuşda ýaşamy üçin taýsa tagallalar edýär. Bu gurda diýarymyzda azyk bolşulygyny döretmek bilen bagtyar aýatlarymyzyň ýylyň ähli faslyna tergök önümler, meweler we bagçy önümler bilen öpçün edilmegini tutumly işlere ýola goýýar. Lewaply gök ekrançylar hem şoňlar tomuz faslynyň amatly howa şertlerinden ýerlikli peýdalanmak bilen bol hasly kemale getirmekde barha ahlasly zähmet ewetlenýärler. Olar şoňlary ekin meýdanlaryna ihlas seňdirip ýetişdiren yer alma hatyny köpçülikle ýygnamaklygy dowam edýärler. Liwap vilayatyny hem bereketli toprağymyzdan bol hasıl almakda ýylyň-ýylyna ýokary netijeler gazanylýar. Öz işiniň ustady bolan tejribeli ekrançylar bu urda münasip goşantlaryny goşýarlar. Tejribeli daýhallaryň ihlasly zähmeti bereket ewetlenýär. Çärje uturanyň tebi ekin daýhan hojalygynyň ustad baby daýhallaryny ýetişdiren hasy diýsen gowandyrjydyr. Hormatly prezidentimiň Liwap vilayatyny iş tapar döwrüne hutuş hojalygynyň ekin meýdanlaryna bolup, daýhallaryň hal ýagdaý bilen gyzyklanma bolsa, daýhan hojalygynyň baby daýhallaryny, şeýle hem vilayatyň ähli daýhallaryny hassa uly zähmet üstünliklerine galkındyrdy. Umuman vilayatyň ähli baby daýhallary tarapyndan daýhan marada çäksiz aladalar edýän gahrman arkadagymyza alkyşlar aýdylýar. Yetişdirilen hasyly öz wagtynda ýygnamak yer almaçy ekrançylaryň öňünde hem esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Ähli hojuluklarda bol hasyly kemale getirmekde uly tagallalar edildi. Tohumçylyk işine aýratyn üns berildi. Bu wagtda ýurdumyzyň howa we toprak şertlerine uýgurlaşan, bitkilli we ýokary hasyl berýän, ýürüte synag edilen görnüşler saýlanyp seçilip alyndy. Şeýle hem suwy taşytly ulanmak we ilmiň gazananlaryna netijeli peýdalanmak ýoly goýuldy. Häzirki wagtda ýa-da usy zähmet bilen gün nuruny siňdirip jehunyň bereketli mele suwuna bol hasyl kemale geldi. Bu berekete beslenen yer almaly ekin meýdanlary gözüň dokundurýar. Lewaply baby daýhallary yer almaly meýdanlaryň her bir gektaryndan ortaça 140-160 sentner yer alma hasylyny almaklygy borçlanýarlar. Bol hasyly durun ekin meýdanlary we yer almasynyň hasyl çykmy baby daýhallaryň belinen maksatlara ýetjekdiklerine doly esas sürejär. Yetişdirilen hasyl öz wagtynda ýygnalyp Liwap vilayat Mewe Owaçylyk Senat birleşigine tapşyrylýar. Birleşik tarapyndan bu önümler bazarlary we beýleki sewda nokatlaryna ugrudylýar. Arta bolsa ýürüte sowajy ammarlara ýerleşdirilýär. Umuman vilayatda hutsoňky ýyllarda owa hojalygyň beýleki ugurlary bilen birlikde göw ekrançylygyň hem üstünlikli we bereketli puwdoklaryň birini öwürlendigini buýsançylan bellemek bolar. Netijede ene toprağa siňdirilen ihlasly zähmet bugun gün daýhana bereket halkymyza yrsaly bolup, bolýan durmuşymyzyň eşiretini goşulandyrýar. Mehriban akadamyz Balkan vilayatyna iş taparyna bereket etrawyna owa hojalygyna gazanylýan işler we içkin tanışdy. Gahrman akadamyz gök bagçy ekinleriniň ekilişine aýratyn ünsärdi. Vilayat ekinlerden bol hasyl almakda netijeli işler durmuşa geçirilýär. Bagçaçylyk, gök ekrançylyk boýunça telekeçe daýhanlaryň gazanýan üstünlikleri bellenmäge münasipdir. Ekin meýdanlaryna bol hasylyň alamatlary begenjin goşulanýar. Owa hojalygyna belen sepketleriň eýlenmegine ýurdumyň telekeçleri münasip goşantlan goşýarlar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy telekeçi Allamra Durikow Balkan vilayatynyň bereket etrawynyň çägine 100 hektar kärini meýdanyny eken yer almasyny ýygnamagy ýyşar. Howa toprak şertlerine laýyklykda amala asyrylýan bu işleriň ýokary guramaçylygy beslenjekdigini ynymly aýdyp bolar. Häzirki günlerde ýurdumyň owa hojalygynyň durly ugurlarda ösdürmegi azyk bolçylygynyň ýokary derejesini üpçün edýär. Bu wagtda telekeçileriň gazanýan üstünlikleri gowandyrjydyr. Ýurdumyzyň ähli künjeklerine bolşaly Daşow vilayatyna da hususy telekeçiligi ösdürmeklige aýratyn ýokary derejede üns berilýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylynyň üstünlikleri beslenmegini, önürleýän dürli oruçly önümliň mukdarynyň artdyrylmagyny, aýratyn azyk bolşulygynyň döredilmegini vilayatda hereket edýän hususy kärhanalaryň goşýan goşuntlary diýsen sallamlydyr. Munyň özi häzirki döwür üçin öňde goýulan wezipeliň üstünlikli berjaý edilmegine ýardam berýär. Daşow vilayatynyň telekeçileri işlerini şu günüň talanyna laýyk guramak bilen täze sepketlere tarap önemli barýarlar. Olar hormatly prezidentimiziň görkezmelerinden we tapşyryklarynyň ugralyp, ýylaty ýokary ýyly azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekligi özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Netijede bolsa aýyk bazarlarymyz talaba laýyk öndürilýän dürli görnüşli azyk önümlerinden doly. Munyň özi ýylatymyzyň toý saçaklarynyň bedegidir. Ýokary ýyly terhimim arasy azyk önümlerini öndürmekde Daşow şäherindäki Şawat kärhana
teşkilatynyň bölümlerini netijeli gözlegli işler alınıp berliýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmekde azyk önümleriniň öndürüşini artdyrmagam eler tutulýan ogurlugyň birdir. Kerhananyň hünärmenleri ilaty özümizde öndürilýän süýt, gaýmak, gatyk we meski ýaly azyk önümleri bilen öpçün etmekde uly goşuntlaryny goşýarlar. Önümleriň ýokary hil derejesinde öndürilmek üçin bolsa kerhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary dogly mümkinçilik berýär. Hususy kerhanada dürli önümleriň birnäçe görnüşi öndürilýär. Geljekde bolsa olaň mukdarynyň has artdyrylmagy gözüňde tutulýar. Öndürilýän ýokary hil önümler kerhanada işleýän her bir işçiniň işine ussatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerini bildirilýän ynamyň aňyr ýany bilen hötdesinden gelip kerhanada öndürilýän ähli önümleriň ýokary islega münasip bolmagyny özleri üçin baş maksat hasaplaýarlar. Ýurdumyzda hususy telekeçileri ösdürmekligi, hormatly prezidentimiziň aýratyn öns bermegi, işlemek üçin ähli mümkinçilikleriň şertlerini döredilmegi vilayatyň telekeçileriniň gowunç buýsunçlaryny artdyrýar. Olar şeýle bimeşwer aladasy kömek gollaw üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdyp, iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Munyň özi olaň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlajakdyklaryny ynama artdyrýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýsy taýinlanlar netijesinde häzirki wagtda ýurdumyzda öndürilýän haritlaň halkymyzyň azyk önümlerini ulan islegini dogly kanagatlandyryp bilmek üçin hususy telekeçilere önüm öndürjülere uly ynam bildirilýär. Türkmenistan betaraplygyň mekany ýylyny bu ynamdan ruhlanyp, ýyl günümizi günnelik azyk önümleri bolan ýumurtga Çinediyen Ahali Ulayatynyň Qaqa etrawyna ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan hojulugym döwrüň talana laýyk gelýän işleri alyp barýarlar. Bilşimi diýäli Türkmen halkyna 7 hazynanyň biri hazaplanýan towu köpörtmekde we oň et önümlerini, ýumurtgalaryny ýyl günümde elýeterli bahalardan hödürlemekde ýurdumyň telekeçileriniň birnäçe kärhanalary hereket edýär. Şolaň birim Qaqa etrawyna ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan hojulugynyň gutçuluk toplumydyr. Döwrüp gutçuluk toplumyna tovuklaryň jemi 92 000 sanaty ýedilýär. Bu ýerde tovuklary iýimlemek, suw bermek we arasaçylyk işleri dol awtomatlaşdyrylan usulla alınıp barlýar. Toplumda towuklar 2 wagtyna iýmitlendirilip, olaň hersi 90 hepden dowamyna 400 çelini ýumurtga bermäge ukyplydyr. Gutçuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtga öndürmeklige barabardyr. Toplumda ýedilýän jüýjelere berilýän iýim 10 gramdan başlap her hepde 5-10 gram köpöldülip 115 gram çelini artdyrylýar. Ýaş jüýjeler 90 günlük bolanlaryna ýürüýte keteklere geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryna bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip köpçülikleriň ýumurtga berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan tovuklaryň 92-94 götermi ýumurtga berip, öndürilýän ýumurtgalyň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esasy ýymity soýa, mekkejogon, arpa we buğday kepeginden taýýarlanýar. Şeýle-de iýme vitaminler, mineral maddalar garlýar. Kärhanada ýedilýän tovuklary dürli kesellere garşy tanjymy işlerim ýygyderli geçirilýär. Kärhananyň agdy bir işgärleri şeýle döwrüp gutçuluk toplumyny gurduryp berenligi üçin hormatly arkadaşymyza tüýsürekden çykýan alkyş döwlerini aýtýarlar. Häzirki döwürde ýurdumyzdaky özgertmelere bagyşlanan çäreler işçiň häsiýeti wetlenýär. Olaň ählisi hormatly prezidentimiziň ýurt behidine gönükdirilen işleriniň öz boşly beýanyna berilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň Kemen Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde ugramaqlaryna geçirilen matlagat arkadagly watanda toýlar toýulaşdan ýylwatlandyryly. Ýurdumyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň guramagyna geçirilen matlagat döwrümiň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde ilim ötüşlüň gözbaşy atly klinik koordinatorlygyň ilmi amal matlagady geçirildi. Oň umumy mejlisinde we 3 tan bölümçilerine lukmançylygyň möhüm meselelerine bagşlanan 40-dan gowrak gyzykly çykyşlar dinlendi. Ilmi amal matlagadyna ýokary işçilik maksus boldy. Uniwersitetde geçirilmek däwi urulan şeýle ilmi amal matlagatlar ýaş hünärmenleri ilmi esasda taýýarlamaklyga, olaň öňdebarjy lukmançylygyň gadananlary bilen aýakdaş gitmeklerine, ýokary lukmançylyk tehnologiýalarinden we tejribelerinden baş çykarýan kämil hünärmenler bolup ýetişmeklerine uly mümkinçilikler açýar. Türkmenistanyň Inżinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalary Institutynyň Aşgabat şäher merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Bizmeýin kitapxana şahamçatynyň guramagyna geçirilen aýdym taýly doşuk, dörejiliň we jewitliň bayramy diýilip atlandyryldy.
Paýtagtymyzdaky Aşgabat dokma toplumyny bagtyarlyk itirap häkimliginiň itirap wenanlar bölüminiň we bagtyarlyk itirap gazetiniň bilelikde guramaklaryny maşgalan başgalamatly wagt netigat çäret geçirli. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Aşgabat serhet birikmesine geçirilen wagt netigat işçiligi bilen tapawutlandy. Türkmen Owa Huzulgy Üniversitetining Owa Huzulugynyň Mekanizasiýa fakultetiniň talip ýaşlary Halypy muallimläriniň ýolaşçylygyna üniversitetiniň okuw tejribe huzulugyna ýetişdirilen buğday hatylyny ýygnamaga gatnaşmaklary özolçly tejribeli görülýär. Tejribelikde talip ýaşlar diýeni kombaýnyň orşuny, işleýişini we aýry-aýry bölekleriniň sağlamanyň aýratynlyklaryny giňişleýini öwrendiler. Olara Owa Huzuluk tehnikalaryny sanly ulgam arkaly dolandyrmagym iş ýüzünde görkezildi. Türkmen Owa Huzuluk Institutynyň talipleri nazara alan bilimlerini önümçülükde kämilleşdirmek maksadynda şu günlerki dowam etýän buğday oraguna gatnaşyp tejribelikler geçýärler. Talip ýaşlar institutynyň okuw tejribe huzulugyna ilmi esasy ösürilip ýetişdirilen buğdaýly meýdanlarda bolup, Türkmen Owa Huzuluk Institutyny hormatly arkadaşymyzyň sowgat beren klass gysymly kombaýnlaryny erkedip buğday oragyny işçe gatnaşýarlar. Ýurdumynyň ýokary okuw mekdepleriniň gutorduş dawaralary özolçly bayramçylyga betlenýär. Ýokary guramaçylyga betlenen dawaralar Magtumulanyň Türkmen Döwlet Üniversitetine, Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we dolanýyş, Türkmen Döwlet Maliýa, Türkmen Döwlet Medeniýet, halkara gatnaşyklary, Türkmen Döwlet Beden teri we sport, Türkmenistanyň inżiniýer tehnika we uly kommunikasiýalary, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutlaryna da geçirildi. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma Milli Jemgyýetiniň Lewap Polat bölümi bilen Feýtnazar Teýdadynyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Instituty bilelikde arkadagy alkyş aýdýan nesiller atly aýdym taly dawara geçirdi. Ýurdumynyň dörli künjügine geçirilýän sport bäsleşikleri üstünliklere beslenýär. Çekileşikli häsiýet ýarşylaryň gyzykly bolmagyny öpçün edýär. Uşakly güreş boýunça tamamlanan ýaş üstünliklere beslenýär. Ýaş pehlwanlaryň her biriniň bu urdaky üstünlikleriniň ýokardygyny görkezdi. Çekileşikli häsiýet her bir duşukda aýdym duýuldy. Bu ýagda ýurdumyzda Mähriman akademiyanyň ýol başlygyna sport ulgamyny anyp barlayan äger türlü işleriň netijesidir. Gyzykly bolan ýaşy ýokary okuw mekdepleriniň pehlwanlary işçe gatnaşyp, olar özleriniň uswatlyklaryny görkezmek başardylar. Maksady okuwlyk ýeňişe bolan anam her bir duşuga mahsus boldy. Geçirilen ýaşyň netijesi boýunça Türkmen Döwlet Beden teri we sport institutynyň topary birinji orny eýledi. Ýaşda Magtumulanyň Türkmen Döwlet Üniversitetiniň pehlwanlary ikinji, telekommunikasiýalar we informatika institutynyň türgenleri bolsa üçünji ornlara münasip boldular. Hormatly prezidentimiz sportyň parahatçylyk dörüjülük uğruna aýratyn ähmet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar. Ma'lum bolýaly arkada prezidentimiz sport halkymyzyň saglygy bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýar. Bugun Türkmenistanda sport bilen meşgul bolanýanlaryň sany has artdy we oň jemgyýetdäki ähmeti we wajyplygy ýokarlandy. Diňe bir turgunlaryň gatnaşmaklaryna ýaşlar geçirmäli kallar. Eýsem, sağlam durmuş ýörelgelerini erýänleriň ähletini çekmek bilen köpçüliklerini çäýerler geçirmäli kaly. Bu oňun ýörelgäni dowam etmek wajypdygyny hormat prezidentimiz hemişe bilýär. Çünki sport bilen ýa-da meşgul bolmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruh bilen bolmagyna, şeýle-de oň dörejülük işine oňun täsir edýär. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumynyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 18-nji iýuny saat 20-den 19-njy iýuny saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumatynyň berýän habar bilen tanşylyň. Balkın vilayetine azken bulutly hawa bolup, günden ordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öksür. Hawa gijetine 23-28 gradus maýyl, gündüzine 36-41 gradus ıssy bolar. Ahal vilayetine az bulutly hawa bolup, günden ordan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öksür. Hawa gijetine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ıssy bolar. Mara vilayetine az bulutly hawa bolup, Demirad günden ordan telesekundy 8-13 metr etýän şemal öksür. Hawa gijetine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar.
Lewap vilayatyna az bulutly howa bolup, ýa-da gün ordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecetine 17-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna az kem bulutly howa bolup, gün ordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecetine 17-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Haýtatymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, gün ordan telesi günde 10-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecetine 20-20 gradus maýl, gündüzine 37-39 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 10-nyna magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehran adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.